Şonu görüpdir bizim pederlerimiz cemaat. Yön adam däliyjek bolýan. Türkmen yön adam bolmandyr. Ýad edeýin atamamalaryň döwrüni gözlesem nirden taparyn şol adamdan birini. O dünýäsini ýatlanna bir diňlärle böwrüni. Ey halaýyk gulak salyň, şu södüm men dogrumy? Mihmanyny hormat goýan agzy bir ilim hani. Çekme adyk puhar telpik, çekme adyk gyrmyzdan puhar telpik giýenler, dördörüm öňüne düşen guppalygy söýenler, tomuz qırqılmadyk çebiş qış baý oýnaýanlar, ýuwruk bolup ortaga çykyp men pelwan diýenler, at amry arşa çykan mert begler hanlar hani birinkiler şol, birin pederlerimiz. Hormatly aksakal bolar her owaň içinde. Gerdenini gulpagyny nöküp oglan ýigdek çykanna, gelin sülmerap çykanna monjuk bolar başynda, ýere wakyp ýeňin işler gyýylar sowa çykanna, üýşüp läle qakan gadymky gyýylar hani. Guppaýaly ağay tutup kapysyndan nermaýa, işin düşse poç goýbermez dogurlap barsaň jaýa. O dünýede harjyň bolar, bersen garyp gedaýa. Awraýyň artar, gulluk etsen Hudaýa. Sürlü goýun, sürlü mallar, arwany mallar hani. Inni däp bolar toýda iýip içip keýip çekmäni. Merhumyň gadryny bilmez kim geler ýaz tutmany. Yalan olsun düşman bolar, geler öýüň ýykmany. Aýdyr şäher şahyr, akyl ýerek ýetmäni. Ak yürekli işan molla, kar ahunlar hani. Birinkiler de şu cemaat. Şu mertebeni saklamak gerek bir de. Şu anırdan gelen mertebeni saklamalı olanlar. Şu mertebeni saklaman başarmasak onu biz sakal koyuverenin peydası yok bir de.